Hayırlı gün balalar. Bugün sizler için en kızıklı oyunların birini sizler için tandap koydum. Bu oyun niye ismi kızıktı? Bu oyunda siz kez kelgen zatты ornundan kozgay alasız. Yani özünüzün uyunuzdagi sekilde kez kelgen zattın ornunu austurup, kez kelgen zatты özünüzge patağınığa boladı. Misal siz keyipkerlerdi özüm dep tandap alıp, misal kız bala olsanız kız balany, ol bala olsanız ol balany halhanda otbasının şiller dep tandap alıp, her garay özünüzge kerek zatty patağanyp oynauga bolady. Misal mına jerime sürtünüp jatyrmyn, tualetke baramyn, kir juwamyn, kir maşinany awyzyna açyp paraşok salyp atyrmyn degen syýakly hereketlerdi jasawga bolady. Yani sizin özünüzün uyunuz şekilde hazır misal men şu habrany alyp pul juwup jatyrmyn. Öte kirimet oyun balalar. Oynap irinoga bolady. Hiç kандай da kıyın işlemiş yok. Mana kepkeler tandap jatyrmyn. Burmy tandaýsızlar. Sanna jerge hazır men bu kızdy koyup koýap. Nemесе paska bolmayan tandap, bu meni atam dep boýlap, atama hazır pеченье berem, taga pеченье berem, suw berem, tort berem diýen çykdy. Özüňizdin kalagan zatyňyzdy berip, nemесе näjide balykda, tur balykdan kajat tagamdardy berip, osla oýnawga bolady. Bu oyun sizler üçin öte kızykdy. Özünüzün uyunuzdagidek kez kelgen zatty paýdany berүүge bolady. Sana jere diskini kozmagy tegen çykdy. Balalar, meni kanalyma goşulňyzlar.